Aşgabatyň Parahat ýedi mikrorayonunda ýerli häkimetler ozal jaýlaryň birinji gatynda goýmagy ruhsat berilen split sistemaly kondisionerleri öňünden hiç ýyly duýduruş bermezden söküp başladylar. Häkimetler duşunda ony giýislik saat sekizlere bu raýonyň 15-nji hem 19-njy jaýlaryň öňüne kran ulaglaryny getirip diwarlardaky kondisionerleriň kabellerini kesişdirip başladylar. Ýatladyp geçsek, suýuň başynda paýtagtyň beýleki köp sany raýonlaryndaky ýaly Parahat ýedi mikrorayonunda hem kondisionerler bir taraplaýyn häsiýetde häkimetler tarapyndan sökülip aýrylypdy. Sol wagt bu etrawyň ýylatyny öz kondisionerlerini jaýlaryň ýerdeminine geçirip köçü tarapdan görünmez ýaly edip goýmagy ruhsat berilipdi. Emma aradan ençeme ay geçen soň ýaşaýjylaryň öz hasabyna tamam uly ýoldan görünmeýän tarapyna geçiren sol split sistemleri hem aýrylyp başlandy. Ýaşaýjylaryň sözlerinden çen tutulsa, resmiýlerin ilki beren sözlerinden dänmegine ýerdemindäki kondisionerlerden jaýlara uzap gidýän diwarlaryň ýüzündäki kabeller sebäp bolupdyr. Gürrüňe gidýän sebitiň ýaşaýjysy, Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa mundan bir näçe ay ozar bolşy ýaly. Bu gezeken ýaşaýjylaryň nägileligini aramazdan, olaryň emläginiň bir taraplaýyn görnüşde gozulmagy bilen bagly çykdyjylaryň öwüdiniň dolunmaýandygyny habar berýär. Ine şol kondisionerler aýrylandy, şu birinji gatda goýmak üçin, ýerde goýmak üçin ýa-bolmasa şolary ýerdenlere ruhsat berilen ýerler bar. Şolary geçirmek üçin 70 dolara şöyle adamlar her kondisioner için çıktılar. Yöne şöyle söylenen çıkarılan çıktıları tabi hiç kondisyonel edilen yok. Bir ayırmaya görkezine verirler. Ýylatyň sagty kondisionerleriniň öňünden duýdurulmazdan bir taraplaýyn görnüşde aýrylmagy bilen birlikde bu işleriň dowamında ýaşaýjylaryň özleriniň ekip ýetişdiren agaçlary, baglary hem weýran edilýär. Kran ulagynyň daşynda tasanjyrap ýören bu adam kä gahar, käte de haýwat bilen öz baglaryny saklap galjak bolýar. Emma onuň bu finansyklarynyň hiç biride netije bermeýär. Bar aýlyma bagalym, hökümetden bagym döwdüne bagym. Bilemokda, eder işleri yok. Bagym döwdü. Men bagym zoýar. İşte aeroportda işleýän, işle çağırdylar. 150 manat şu bagym. Böyle işe gidelim, gelip pişkede başında gelip hökümet bilen bagym döwýär bagym. Hawa, bolly. Galy bertede ıssy tomuz pasly alkymlap gelende bolsa, jüwzada ören zerur bolan ýaşaýy jaýlaryndan sökülip aýrylan sowadyjy enjamlaryň soňky ykbaly barada häkimetler ýylata hiç ýyly düşündürüş beren oklar ýa-da alternativ çözüm teklip hüdürlemeýärler.